Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina. Seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kale Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. El muslim men selimel muslimun min lisanihi ve yedihi ev kema kale aleyhissalatu vesselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sözü Musulmany kamil. Ol bir adam diýipdir ki, başdaky musulmanlar şoň elinden, dilinden we şondan amanda bolsunlar diýipdir. Ýagny başga adamlar şondan zerer görmesin. Her bir suratynda. O gynansak-da bir tabşyrmaly zat şi öz musulmançylygymyzda kän şol hakynda yza bolup Çebesa tarapyň ýoldan çykyp-da barahym gaty awunmaklyga sebäp bolan zat näme? Gije-görümde nurbala yşygy göýüňe urup gaýtmaklyk. Şu kän adamlara ýagny barahym ezýet berýän zat musulman doganlar. Awal başdan-a bir zat gerek özi. Hop, adamçylyk bar. Biziň özümizde-de bolýan zat. Ýadyňdan çykaýar. Oglan-uşak bilen gürrüň edip gelýäň, başga biri bilen gürrüň edip gelýärsiň. Ýadyňdan çykaýar. Çyrak, etek gurmaklygyň. Hom görseň bana hem bir nahak bilmez ýerden günäkär bolupdyrys. Bu zatlaryň hakynda awal başdan her bir musulman istigfar etmeklik gerek. Bu bir gürrüň. O bir tarapdan da biz bilen garşy bolup gelýän adam, ýa biziň özümizde bolýar-da, biz gelýäs, aňyrdan nur bala yşygyň göňe urup gelýär. Onsoň sen çyrak-da berýärsiň, onda-da aňlanak. Biz tarapdan-da şonýalak ýerde gerek ki biz hem ýagşa ýoraýly. Menä umuman aýtýan kefim şi, aý bula aýal bilen urşup gelýän bolmaly diýen özüm. Kelle külden gaçygyly, fikir gaçygyly, başga bir zada meşgul, ýagşa ýorup-da barahym Güzeşt etmeklik gerek musulman dogan. Şon umuman bu zady bir emden etýän adamda az. Bilgeşen biliş edilmeýär de bilýän. Emma bolýan zat o musulman doganlarym şu hakynda inşallah taala biz bir-birimize tabşyraýlyň, şuny habardar bolaýlyň. We suratynda eger-de haýsy bir musulman doganymyz öňümizden şu forma bolup gelse, Şeýle bir ýagdaý biz naraçylyk oklasak, güzeşse diýeliň bir-birimizden. Oň Hudaý saklasyn nagadarlar bar, ýedi puştuna tewip bererler bar, aý sen palanyň palan, palanyň palan diýip, alahym tewip bererler bar. Gaty ýalňyş. Pygamber Hudaý özi diýipdir ki, her wagt ki meň ummatym Iza tesabbet ummeti meň ummatym bir-birine sewse, Allaň nazar rahmatyndan düşer diýipdir. Sen gaharyň gelipdir, narap bolupdyrsyň. Sen Allah hidaýat etsin, Allah seni dogry ýol salsyn, Allah saňa towfyk bersin, seň ejeň hajyk gitsin. Ha, sen doganyň Mekgä gitsin diýip şular bir gawy kepler diliňe almakdan adat edinmeli. Sen sevginiň muny dogrulanjak bolup durlan duranak, olar geçip gidipdir. Ha, sen ýöne özüň günäkär edip Allahyň nazar rahmatyndan düşmekligine sebäp bolýar. Ýöne wagyn habardar bolmaly zat. Has-da şu motorçylar gelýärkä, motorçylar şon olaň ne öwünde bir häki-de ýok, bir yşygynyň öňüne bar ahym ýaňky Nuref, Nurefken diýip aýtjak bolýan ýaňky. Aftap giri Öwün aýlap dur, ganymat bolar ýalak. Özi gelýär şu gap-garaňkyň içinde bir azajyk yşygy bilen. O şu suratynda şony motorçylar şeýdip ýoldan çykany bar. Şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek. O bir-de bir habardar bolmaly zat näme? Motorçy barýar-da, olar şu öz motoryň sesini eşidip barýar. Sen şoň gapdalyndan geçjek bolnanda, şoňa bärräginden başarsaň geçmeli. Bir bir kitap buk gurup geçmeli. Birden sen aňyrdan 150 bilen gelýäň, o-da 20-30 bilen barýar, zyp geçdi şeýle diýen. Ýene bar ahym ýüregiňe howp salýan zat. Men tejribe eden zadymda, sen ýuwaşjakdan hiňňildigiňi çalyp gelýärsiň, Kuran okyp gelýärsiň, pikir edip gelýärsiň, birden sen gapdalyndan gülle ýabyryp geçip gidýär. Şu zatlarda bir musulman musulmana ezýet bermeklik şi, o şu zatlar haram zat, Ol okama günäkärdir. Arada dost-oglanlaryň biri näme diýýär? Biz diýýär, gije bir ýere gitdik diýýär. Oham diýýär, öwdäki gelin diýýär, çyrak diýýär, bala urup diýýär, şo diýýär, biz diýýär, kän ezýet gördük diýýär. Oham ol ýanyndaky soranynda diýýär, ertir diýýär, men näme etjegimi bilýän diýip diýýär, bir zat bar aranda. Ertir men näme etjegimi bilýän diýip diýýär. Aňyr baş ýaň yşygyň güýçlüsini, lampyň güýçlüsini maşynda oklap, bu-da neýsan Şu külen ýör diýip diýe gije Ýamaşjadan şo ýola gidip diýe fakat diýe yşygyny diýe göňe urup gelýär bu falan näde baba ola bilmän etdi de ýok baba o jürede ýok gulak asman ýerli bir ýerde bar hudaý saklasyn diýen narhatysyny başga ýerden çykarýarlar bilýäň. Ohm şu taýda musulman doganlarym şu zatlara biz habardar bolaýlyň. Bu kutahiler bolýar iki tarapdan-da. Bir-birimizi maaf edeýliň, agzymyza ajy söz almaýlyň. O suratynda awwal-ahyr aýak ýola mineňde, ýagny walahym motor bolsun, maşyn bolsun, dogasyny okaýaýlyň. O suratynda Allah Taala hefazet diläýliň. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.